Ahliňizde salam dostlar. Ýagdaýlaryňyz gowmy, janyňyz sagmy. Ahmet Jaňat ýergep beşiginiň 2-nji bölümine başlaýar. Köpegiňiň bilşiňiz däli hepdäniň her 3-nji güni YouTube kanalymda Ahmet Jaňat ýergep beşiginiň täze bölümini paýlaşýan. Mehriban dostlar, gepleşigimiziň şertini eýen bir näçäňiz bilýäňiz. Bu gepleşige täze ilkinji gezek tomoşa edýänler üçin ýagdadyp geçýän. Kommentariýada ähli dostlarymyz, ähli tomoşa edýän adamlar özüniň iň gyzykly soraglaryny kommentariýada ýazýarlar. Hem de gepleşige gatnaşmak diýen dostlarymyz hem özüniň telefon belgisini ýazýarlar. Her bölümde kommentariýada telefon belgisini galdyran adamlaryň arasyndan saýlap bary ýok 2 adama jaň edýän we ol adamlara hem kommentariýada galdyrylan gyzykly soraglardan her adama 3 tan sorag soraýan we bilen soraglaryna görä de özleriniň sowatlaryny oşurýan. Mehriban dostlar, onda taýýar bolsaňyz Ahmet Jaňat ýergep beşiginiň täze bölümi başlaýar. Mehriban dostlar, gatnaşyjylarymyzy jaň etmeden öň şunu ýatlatyp geçeýin. Bir näçe dostlarymyz kommentariýada ýazypdyrlar, gepleşige gatnaşan adamlaryň sanyny artdyr. 2 däli 3 4 5 köprek adam boş, köprek adama jaň et. Bizem gatnaşar diýipdirler. Şunu ýatladyň dostlar, YouTube kanalymyň sany 30 000 ýetenden soňra 3 adama, 40 000 geçenden soňra 4 adama, 50 000 geçenden soňra da 5 adama jaň eden dostlar. Ýagny her 10 000lukda bir adamy köpeldir. Gatnaşyjylarymyzy jaň etmeden şu kommentarlaryny sizinle paýlaşmak diýen agalarymyň biri, jigimiz, ýagny dostumyz Yaran Nureliýew şeýle ýazypdyr. Yaranjan, sana okuwunda, işinde ähli zatly üstünlükler arzu edýän ejeňe, karkaňa, doganlaryňa watanymyza wepaly bolup ýetişmegiň hem dileýän ähli zatly üstünlük ýar bolsun. Yaranjan, sag bol. Mehriban dostlar, ilkinji gatnaşyjymyza jaň etmek üçin kommentariýalaryň arasyndan şeýdip duş geldik bir kommentariýany taýlaýas we telefon belgisini galdyran bolsa şoňa jaň etýäs. Şu kommentariýa seredeliň. Ahmet sen gowlugy söýýän, men hem sen söýýän diýipdir biri, ýöne telefon belgisini galdyrmandyr. Şuňa seredeliň. Rahim dostumyz. Soraq sosializm bilen kommunizm tapawuty diýipdir. Rahim dostumyza jaň edýäs we beýleki dostlarymyzdan gelen soraglary Rahim dostumyza şu wagt soraýas. Mehriban dostlar, şu wagt Rahima jaň etdi. Rahim, salamu aleykum. Wa aleykum assalam. Gowmy adalaryňyz ertiriňiz haýyrly bolsun. Sağ ol. Ahmet, oňa özüňiz däl gowmy tanadyňyzmy tölemä? Hudaýa şükür bolmaly. Bir hadaýdan nälerin? Yo, bir. Gülýal tölemä. Şu wagt bilýän bolsaň Ahmet Jaňat ýergep beşiginiň täze syýomkasyny 2-nji bölümini düşürýän we kommentariýalaryň arasynda hem seni saýladyk we şu wagt hem saňa jaň edýäs. Oýunyň düzgünini käme zadyna bilýän, dogrymy? Özüň hem sorag galdyrypsyň kommentariýada. Rahim brat, göni şu wagt tema geçmeden öň ilki gysgaça seni tanaly, özüň barada tanıştyrsaň, näme edýäň, nerede okuýaň, näme işlerle meşgulanýaň? Näçinji ýyl? Bu mat men özüm barada aýtsam, näme Rahim? Aha. Bu Norta Koreýa Respublikasynda okuýan, magistraturada. Tööleme gaty goý, Koreýa. Tööleme gaty goý. Näçinji ýyl özüň? Ulumy kiçimi şonu biljek bolýan. 90-njy ýyl tööleme deň ekenik. Rahim, ilki zada gepleşige başlamadan öň okuwunda üstünlük arzu edýän, nerede bolsaňam, Koreýada bolsaňam, watanymyzyň baýdagyny mydama ýokarlarda parlatyp gezmegiň hem dileýän. Onna dostlarymyzdan gelen 3 tan soragy saňa soraýalmy? Sora. İlkinji sorag şeýle dostum, 1den 100'e çenli, ünsülje diňle 1den 100'e çenli näçe sany 9'luk belgi bar? 1den 100'e çenli. Hawa, 1den 100'e çenli näçe sany 9'luk belgi bar? Şu soragy ilki okan wagty men özüm bilmedim. Ýöne hiç ýerden gözlemeli. Diňe özüň pikirlerini bilen internetde seretme. Yo, hiç ýerden gözlemeli. Ýok, gülýal, malades. Nime de oturnaşma oýdan, otur. Daşyndan pikirlenäý bize meşdeli. Yani 9, 19.
20 diýäň. 20 iň soňky kararyňmy? Awa. Töleme. Belkinji sonra bildin, birden 100'e çenli näçe san 9'luk belgi bar diýen soramada jemi 20 sany 9'luk belgi bar. Birat ikinji sorak şeýle. Dün ertir bolsady, onu bugün 6-njy gün bolardy. Diýen adam bu sözi näçinji gün aýdypdyr diýär. Dün ertir bolsady, bugün 6-njy gün bolardy. Awa. Dün ertir bolsady, onu bugün 6-njy gün bolardy. Şu söz diýen adam näçinji gün aýdypdyr? Näçinji gün diýipdir şu sözi? Üçüncü gün olup biler. Ay otgun ýaýny bar. Otduk günmi? Goýja pikirlen. Yanlış boldy. Dün ertir boldy da. Awa, dün ertir bolsady, onu bugün 6-njy gün bolardy. Pikirlen. Dün ertir bolsady, onu bugün 6-njy gün bolardy. 6-njy gün aýdan bolarmysyň 6-njy gün? Ýok. Ay doğrusu 6-njy günde gala. Ýok, seret. Dün ertir boldy. Dün ertir bolsady, bugün 6-njy gün bolardy. Şol adam haçan aýdypdyrmy? Ha, o şol adam şu sözi haçan aýdypdyr. O adamda ay var neme? Otgun ýaýny, ne dinç gün ýaýny bada. Dinç günümi? Ya, kıyın soru. Kıyın soru. Rahim, iň soňky kararyň? Birinji günden rahmet. Birinji gün diýäňmi? Birinji gün ýaýny. Näme üçin otduk günler otduk dediň ilki başda ondan şu wagt birinji güne geldiň, näme üçin? Ay şu otgun diýip bolat. Ýerim ýalňyş aýyn dedim. Ýen bir ýalňyş aýyn da. Yo malades. Malades, gutlaýan ikinji soragy bildiň. Tübeleme. Rahim. Iň soňky soram, şu ikisine bildiň. Problemasiz. Üçüncü soragy bilseň, 150 manat sowgat kazanýan. Ve şu wagta çenli däl, aslında uje ikinji bölümüm. Ähli soraları bilen gatnaşyjy bolýanda Rahim. Türkmenistanyň ilkinji agyr atletika boýunça çempiony ve şol sportsmena dünýäniň bir näçe ýurtlarynyň teklip gelýär. Sen biziň adymyzdan, biziň ýurdumyzyň adyndan çykyş et, näme isleseň, näme diýseň berelýärler. Ýöne o hem şeýle diýär. Men niňe öz ýurdumyň adyndan, öz ýaşyl baýdagymyň astyndan daşary ýurtlarda çykyş ederin diýär. Şol agyr atletikaçy kim? Şol adymy? Hawa, ady we familiýasy doli. Ay onu tüýün türkmen halkyny tanaýan bolaymy, Altyn Murat, Oradur diýip. Hawa, malades. Birat, gutlaýan ýeňişiň bilen 3 soragy hem doli bildiň. Okuwunda, işinde ählat üstünlüğü arzu edýän. Durmuşda şeýdip bara şu soragyň çykyşy ýaly näme mesele çyksa gönü çözüp ýol alyp gitmek hem dileýän. Sağ ol rahmet sana da kanalımda oluşunuzdur arzu edýän. Minnettar dostum. Onda sağa mano hajanyň sag bolsun. Ya sağ ol doktor. Davay bra, sağ olun. Mehran dostlar, soňky gatnaşyjymyz hem kommentardan şeýdip saýlaýar. Şu belgi bolsun, göreliň. Sizin soruňyz bar bolsa berip bilersiz diýip telefon belini kaldyrmandyr. Şuňa jaňa deliň. Munda hem şunuň ýaly telefon belini kaldyrmandyr. Şuňa zere deliň. O şu Murat diýen dostumy telefon belini kaldyrypdyr, şuňa jaňa deliň. Assalamu alaykum agam, sorag neriniň bagyny alma ýok diýip hem özü hem sorag beripdir. Murat Joraýew dostuma da jaňa diýär. Alo. Murat, assalamu alaykum. Salam alaykum. Wa alaykum salam, gowy ýagdaýlaryň armada? Oňa ýagdaýlar. Barmyndan. Bolýa. Tanady.
Evet. Tanadın mı Murat? O atletleri etme. O goýmýa dilen armada okullar işler bilen. Onu yapana. Turdun mu tagaman? O da işte tamam. Saat näçe? Ha. Dokuz. 9. Tüvelime gaty goý. Murat, bilýän bolsaň, YouTube'da Ahmet Jaňat ýerde gepleşik goýupdym we sen hem şo gepleşikler şo videoda kommentariýa galdyrypsyň. Şu wagt hem ikinji bölümini düşürýän. Kamera şu wagt syomka edip dur. İlka sen özüň barada tanıştyr, gysgaça sen tanaly. Ondan sonra da şertin bilişiň ýaly. Dowam edersin. Sen ne söz? Ben de vaktilatın kerki kramda. Kerki. 2000 yıl. Näçinji ýyl? 2002. 2002. O tüveleme. 11-nji sınıf. Şu ýyl sen netip bolsa tamamlamaly. Gaty gowy. Netip bolsa tamamlamaly. Aha. Bana mektepde mektep var ýokyn. Ýol, onu gaty gowy. Trady men sana soralar soraýyn. Bolýar. Taýarmy? Ilkinji gelen sorag LG kompaniýasyna bilýänsiň, telefonlary, ondan soň telewizorlary bar. LG kompaniýasynyň şu LG sözi näme manyny berýär? Let program yani. Neyse. Reklamasyny gördüňmi? Gördüm de. Ya like. Aha. Hayır bilmem. Teret durmuş gowy diýär, durmuş ajaýyp diýär. Durmuş gowy. Life good. Täze net? Bildin Life good. Life is good diýär. Ýani life durmuş, good hem gowy manyny ikisini alyp LG sözüri kompaniýany berýär. Soragyň jogabyny men kabul edýän, ikinji soragy bildiň, gutlaýan. Ondan ikinji soraga geçäsmi? Tamam. Hava getir. Teret ikinji soragy şeýle. Dünýäniň iň küçük döwleti haýsy ýurt we takminan näçerek ilaty bar? Vatikan Avrupa'da. Vatikan. Takminan 300 näçe 300 näçe mi? İrastan'dan doğulmen Vatikan olmalı. Vatikan. Bolýa, hawa. Onun ilat sanam 300 näçe milyon aýtan okmaly. Birazcık arttyr. 5 näçe. Yok, sen anyk san aýt. Anyk. Müňden aşakdamy seret, sana sorak. Müňden aşakdamy ýa-da müňden ýokarda? Müňden ýokarda. Ýokardamy? Bolmaly. Çynymmy? Ýokarda bolaýar ha. Indi seret dünýäniň iň kiçik ýurdu diýär. Dünýäniň iň kiçik ýurdu bolsa, şoňa görä de bir ilaty bolmaly da. Su çağa ýa-da getmeýän. Seret okurda. Anym töwerek diýip atamaly. Iň soňky kararyň aýt. Anym diýär. Müň diýäjekmi? Bol. Muratcan, kabul edýän. Sen okuwçy wagtynda şu zatları bilseň, hani meni kabul edýän problemi ýok. Gutlaýan tahminan 800 we 1000 adam aralygynda ilaty bar. Ikinji sorak hem bildiň. 800 000 aralyk. Yok, 800 ve 1000 adam aralygynda. 1000 aralyk. Hawa. Vatikan doğru, Vatikan diýenim. Hawa, Vatikan dogry. Ilaty hem 1000 adam töweregi ilaty bar. Üçüncü soraga geçäsmi? Şu soragam hökman biläýin belsen. Çynma-çyn, tarihten türkmenler çynma-çyn nip bir ýurdu atlandyrypdyrlar. Şo ýurt haýsy ýurt? Çynma-çyn wagtdan. Çynma-çyn. Çynma-çyn. Çyn. Çynma-çyn. Çyn neme? Xitay olmaly, ýa-da. Näçip bildiň? Näme üçin Xitay diýdiň?
Sonra aldım abi. Çın ne diýdi ne? Solar yandı. Yo malades yo gutla. Japonya'da değil bu. Yo Doğru mu ya? doğru çından gelýär şonuň men bilemok. Çınmaçyndan gelýär. Gutlayan bir atsan. 3 sorak hem bilin. Bir hepden dowamyny edip bolsa şu belge seniň sowadyň hökman gowşurdan esasda janyň sag bolsun, okuwlaryňda ähtidatly üstünlük özüňe goýja seret. Allah'ım size de iyisiniz de. Size de okulumuz üstünde bulmasan. Minnettar dostum. Ona sagaman havalaşyp turalım. Böyle tamam size de. Voilà brat. Yavaşlaş durarlar. Bolly nesip bolsa salam aýdaklysyna sagaman Böyle tamam köpü. Sag ol dostum. Böyle tamam. Mehriban dostlar, şeýlelik bilen murada hem-de rahymy üstünlük dileýän iki gatnaşyjymyz hem 3 soralar hem dogrulygyny bildiler. Doly sowgady hem alýalar nesip bolsa, beýleki indiki videolarda gatnaşjak dostlarymyza hem üstünlükler ardy edýär. Ondan näme? Videolar görüňizde ýaran bolsa kanala agza bolmagy, dostlarymyzdan paýlaşmagy hiç wagt ýadyňyzdan çykarmaň. Indiki videolarda indiki hepde 3-nji gün Ahmet Jaňat Tergipleşiginiň 3-nji bölüminde görüşýänçek hoş, sag bolun.